bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup hüt-hüti inderdigim bilmezmin. Arş üstüne gallaryp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap diňdirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsadek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin gülşadan ölüp umyduzlugum. Joşkunu verip ışkodi gaynap gazdigim. Gözüm yaşın merjendey düzüm düzdügüm. Şibli kimin bardagy yannırdigim bilmezmin. Hüt kimin perengden çyn maçyna bardygym. Bağ içinde bulkysyň saçyn açyp gördügüm. Süleymanyň tagtyndan sözläp habar berdigim. Guş gonsyn diýip başyma bilbil heňin gurdugum. Çarşembe gün çäş wagty gondurdugum bilmezmin. Suragynyň arkasyna Mecnun gurdy jadyny. Bismillah diýip başlady. Çağırdy ustadyny. Hakdan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşyk nagra çekip şuwla urdy oduny. Göz ýaşymdan suwalyp sönnürdigim bilmezmin. Şirvan hanyň söwdasy ne ajaýyp söwdadyr. Gallan bu ýanadyrsa kıyamat günü rısvadyr. 120 sap görläp her sapda 1000 gowwadyr. Aşyklyk bir joşgundur. Akmal daşgyn derýadyr. Bir jurgodan 40 kaşyk gannyrdigim bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım gamış ganat ak türpök. Dünýä meni taýdyrdy. Bir ýanym etdi gurpok. Pelek alwaýyn bular. Tartar gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa. Her 40 güllen bir yaprak. Dagy daş eleyip öndürdigim bilmezmin. Mağtym uly aýdýar 9 pelek söhresi. 7 ýyllyk gardaşy. Aýyň günüň parasy. Nury didäm ýagtysy. Ak gözümün garasy. Ab zemzem çeşmesi. Safa Merve arasy. Süleyman dek ähtimi syynyrdigim bilmezmin.